وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وياد et Hazreti İbrahim'in öz atası Azar'a aydan vaxtını. Hazreti İbrahim Azar'a aydıptır. Aya sen butlarını özünü mabut tutyan mı? Men seni ve senin qawmını aşkar gumralıkta görýän. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Oşu tariqa biz İbrahim'a asmanların we yerin melekutunu kökezdik. Taşol yaqin we aşkar bilýänleriň jumlasinden bolsun diýip. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Pes wagtike gice bolup qaranqy bolanna yıldyzyny gördü. Yıldyzyny göreni aýtdy, şu meniň perwerdegarymdyr diýip. Pes wagtike yıldız gurub edip batanna aýtdy, men gurub etýän zatlary gowy görmeýär. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Pes wagtike aýyny dogup duran halynda görenini aýtdy, şu meniň perwerdegarymdyr diýip. Pes wagtike aý gurub edip batanna aýtdy, eger men perwerdegarym meni hidayet etmese, elbette men gumra bolan gowmlaryň jumlasynyň bolaryn diýip. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Ondan soň wagtike güni dogan halynda görenini aýtdy, şu meniň perwerdegarymdyr, şu uludur. Wagtike gün gurub edip batanny aýtdy, ey gowm, tahqiq men siziň şerik tutýan zatlaryňyzdan bizardyrm men diýdi. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Tahqiq men yüzümü ol tordadyň tarafyna yüzlendirdim ki ol asmanlary we ýerini halq edipdi. Tamamy batyllardan haq dine mail bolan halymda we men müşriklerden däldirm. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. Hazreti İbrahim'a özünün qawmy dawa we janjal etdiler. Şonda İbrahim aýtdy, aya Hudaanyň barasynda men bilen dawa etýäňmi? Ve halanyki şoldur meni dogry ýola hidayet eden we men seniň Hudaýa şerik tutýan zatlaryňyzdan gorkmam. Meger Hudanyň halan zady bolar, perwerdegarymyň ilmi hemme zady ehat etip durandyr. Aya fikretmeýäňmi we pendalmeýäňmi? وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. ومن ناتريغ سذن
Hudaýa şerik tutýan zatlaryňyzdan gorkaýyn we halanyky siz Hudaýa şerik tutýanyňyzdan gorkmaýaňyz. O Hudaýyň delil we burhan nazil etmedik zatlaryny Hudaýa şerik tutýaňyz. Şöyle de bolup Hudaýdan gorkmaýaňyz. Pes haýsy ferqi? Sizmi ýa menmi? Emne amanda bolmagy şaýysta zat. Eger siz bilýän bolsaňyz.